Yaponiya näme üçin Pearl Harbor hüjüm etdi? 1930-njy ýyllarda Yaponiya Günorta Günnogry Aziýada çalyk giňelýärdi. Bu özüniň esas territoriýasyny ýetmezçiligi diýen tebigi serişdeleri ele geçirmek isleýärdi. 1931-nji ýylda Yaponiya kömür, demir we neft taýdan baý bolan Hytaýyň Mançuriýa welaýatyny çözdüp girýär. Indiki strategik adym bolsa Yaponiýanyň tutuş Hytaýa hüjüm etmekdi. İlk başta uruş Yaponiýanyň bähwidinde dowam etdi. Emma soňra bu ýagdaý bökdelip başlady. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Yaponiýanyň ýuwaş ummanyň täsiriniň artýanlygyny duýup Yaponiýa eksport gadaganyna girdi. Şeýlelikde Yaponiýa özüne möhüm bolan neftiň 94%-ni ýitirdi. Yaponiýanyň öňündäki ýekdetäk ýol Britan koloniýasy we Gollandiýanyň Günnogry Hindistanyňky baýlyklary güýç bilen almakdy. Şonuň üçin Yaponiýa Amerikanyň esas harby deňiz güýjüni ýok etmek maksady bilen onuň ýuwaş ummanyň esas harby bazasy bolan Pearl Harbor hüjüm etdi. Maksat Sewitdäki güýçden agramlygyny öz taraplaryna öwürmekdi. Şunuň ýaly wideolaryň dowamy üçin kanala agda bolmagy, like basmagy hem-de kommentariýlarda öz pikiriňizi ýazmagy ýadyňyzdan çykarmagy.